UNESCO'nun işleri barada Türkmenistanyň Milli Toporlaryň sekretariaty bilen Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Giňeşiniň birlikde guramaklarına magtymly pragy asyrlaryň paýhasy atly Switara online maslahat geçirildi. Döwlet Mehmet Azadadır Nähre Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň Parahaçylyk Dilleri atly UNESCO klubyna geçirilen bu Switara maslahaty Gazagystan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, Iran Islam Respublikasynyň, Türkiýeden, Azerbaýjandan alimler we magtymly şunaslar gatnaşyp özara pikir açdylar. Magtymly pragynyň dostlugy, parahaçylyga, agzybiylige çagyrýan şygyr tetirleriniň many mazmuny barada gazakly we giň mazmuny çykyşlara ul orun berildi. Ýurdumyň we Switiň magtymly şunaslaryny bir ýere jemlän maslahaty Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdanymyza magtymly Türkmen dünýäsi bilen dünýä çykmaga, parahaçylygyň felsefesine ýogurulan parasatly şygyr tetirlerini dünýä dillerini wagt etmäge döredilýän mümkinçilikler üçin hoşallyk bildirdi. Bu Switara maslahat münasibetli gurulan sergide Beýik Türkmen danasynyň dörediljilik mirasyny açyp görkezýän dürli dillerdäki neşirler, amala haşam işleri, sahne tassamalar maslahat atmyşmana gelen iýleşlemediň, ýaşlaryň we alimleriň pikir alşmagy, ýürek buýsançlaryny beýan etmekler üçin ajaýyp meýdança bolup hyzmat etdi.